Ikinji ders, Kesre türkmen dilinde asgyn. Kesräniň magnasy dewülmek ýa-da etek gaçmakdyr. Kesräni okaýaňda agzyň etek çekilýär, oňa görä ussatlar kesre diýipdirler. Kesre alamaty harpyň eteginde gelýär we okaýaňda agzyň etege meýil tapýar. Oňa görä ussatlar asgyn diýipdirler. Kesräniň gurumy ýa teşkil bolşy. Ýa harpyny iki bölseň kesre bolýar. Şu harplara dykgat ediň. I, B, T. Birneçe mysal Kurandan we başga kelemelerden. Şu mysallary ýeke-ýeke okaýaýly. I, B, Li. Jemläp okaýaýly. I, B, Li. Si, Hy, Ri. Sihiri. Si, ri, fi. Sirifi. Ji, ri, fi. Jirifi. Wi, zi, ni. Wizini. Şu mysallary fethe we kesre alamatlary bilen okaýaýly. Bima, hiýe, ebeti, akymi, maliki, ýejidi, şehide, kerihi, nesiýe. Pars dilinde kesre alamatyna zir diýilýär. Her harpyň kesresi bolsa şoňa meksur hem diýilýär.